Salam aydın sağlığın müştakları. Yine yadınızda olsa biz geçenki gepleşiklerimizde 5 tane kıydın adını koyuptuk. Şonda kaysi ada köp ses gelse, şol ada aydın çıkarıp berer deyiptik. Şonlukta yine aynı adına köp ses gelipti, bizim aynı vardı aydın çıkarıp verdik. Aynı, yarım aynı. Unutma beni aynı. Aynı, canım aynı. Unutma beni aynı. Yine bu gecem sizin bilen şoňa meňdeş yine küçücük bir yarış kuramakçı. Bu yarışın şertleri nähili? Şimdi öň biz 5 tane at koýanmasak, bu gezek 5 tane at koýanzok. Bu gezek kommentariýa şu videomyň aşağına kommentariýa ýazyn, haýsy at barada aýdym isleýän bolsaň. Şol ady uğradym. Bizim yine 3 günüň dowamynda şu sizden gelýän atlar kabul eder. Onuň 3 günden soň sizin bilen bilelikde şu kommentariýalary okarys. Haýsy at köp gelen bolsa, şol ady aýdym diýeriz. Mesela şu yine geçenki de aynı adyna köp ses geldi. Sana ýa-da näçe sana aynı gelipdir. Onuň näçe sana mysal üçin bahar gelipdir. Tapawut ýok. Hemmesini sana ýa, haýsy at kän gelen bolsa, şoňa aýdym diýip berjek sizin üçin. Ýöne size neçe gaýşym bir adam bir gezek ýazmadylar. Bir ady bir gezek ýazýar. Onuň şonu bir gezek kabul edýärse, şaşy 10 gezek ýazylanda da biz o kaktor kimler geleni bilýäs. Şondan ýa-da bir san ady kabul edip alar. Şoň üçin birden artyk ýazma. Şuňaly bizim gepleşiklerimizde misli gatnaşýanyň üçin sizin hemmäňizde de köp sag bolsun aýdýan. Bizim elimizden geldigiçe şuňaly täze sizin gowunuňy göterer ýaly gepleşikler aýdymlar size ýeterer durar. Sag bolun sizleriň üçin bizim bilen galyň. Onda sizden geljek atlara garaşýar 3 güniň dowamynda. Ýagny şu hepden 5-nji güni biz sizin bilen gelen atlary okars we haýsy ady saýlarymyz barady aýdar. Sag bolun. Aynı, yarım